Türkmenistanyň daşynda, hususan da Türkiýede eýýäm ençe ýylbäri watanyna dolanyp bilmeýän türkmenleriň uçorlaryň ýoly goýulmagyny talap edip Stambulyň aeroportunda protest şäherlerini geçirmeginiň ýygyny görnüşinden türkmen häkimetleri daşarda galan raýatlaryna ýurda getirmek ugrundaky tagallalaryny güýçlendirýärler. 6 Awgustda İstanbul'dan Türkmenabadyň halkara aeroportuna Boeing 777 kysymly uçar bilen 300 töweregi türkmenistanly getirildi. Bundan beýlek İstanbul'dan Türkmenistana hepdede 2 uçar gatnagyny gurnamak planlaşdyrylýar. Olary gedekli Türkmenabadyň we Türkmenbaşynyň aeroportlary kabul ederler. Diýip Türkmenabadyň halkara aeroportundaky ygtybarly çeşmämiz 7 Awgustda gurrun berdi. Türkmenistanyň global pandemiýa sebäpli halkara uçar gatnawlaryny mundan 2 ýyl ozal giriden çäklendirmelerini doly aradan aýyrmaýandygy we raýatlaryny watanyna dolamak ugrunda diňe çäkli charter uçurlaryny gurnaýandygy sebäpli köp Türkmenistanyň daşary ýurtlarda, hususan da Türkiýede agyr şertlerde galmaga mejbur bolýarlar. Türkmenistan maýyň aýagynda Dubay, Kazan we iýulda Moskwa ugrulary boýunça dowamly uçur gatnawlaryny dikeltse-de, türkmenleriň has köpdigi aýdylýan Türkiýe ugru boýunça adaty uçur gatnawlaryny henidem ýola goýmady. Bu sebäpli iýulyň başyndan bäri ýollaryň açylmagyny talap edip Stambulyň howa menziline barýan türkmen raýatlarynyň sany epesli artdy. Käbir türkmenler bir näçe aýlap sol ýerde galýarlar, köpleriň gidere başga ýeri ýok. Galy berside aeroporta toplanan türkmen raýatlary ençemede köpçülikleýin nägilelik çäherlerini hem geçirdiler. Sular ýaly protest çykyşlarynyň azyndan ikisiniň ýygyny adaty bolmadyk ýagdaýda Türkmenistandan türkmen raýatlarynyň ýyzyndan Stambuly gosmaça uçar ýollandy. Azatlyň çeşmeleri seýlede garasy nesirler türkmen häkimetleriniň Türkiýe ugru boýunça uçar gatnawlarynyň sanyny artdyrmagyny, raýatlaryň bu baradaky nägilelikleri bilen bagly bolmagynyň mümkindigine üns çekýärler. Türkiýede galan raýatlary tiz-tizden ýurda getirjek bolýarlar. Şol sebäpli odal charter uçurlarynyň aglabasy Türkmenabada gonan bolsa, häzir bu reisleri Türkmenbaşynyň aeroportu hem kabul edip başlar. Bundan başga da Türkiýeden getirilen ýolagçylar odal 7 gün karantinne saklanan bolsalar, innolaryň bu möhlet hem 3 güne çenli azaldyrly. Bu hem nowatdaky uçar bilen getiriljek raýatlara karantinne ýerleri boşaltmak üçin edilýär. Netijede her 3-4 günden bir gedek Türkiýeden charter uçaryny guramak planlaşdyrylýar. Diýip ýagdaýlardan habarly Türkmenabadyň aeroportundaky çeşmämiz sözüne gosdy. Türkmenistanyň çäginde COVID-19-yň ýokdugyny erjellik bilen inkar edýän türkmen häkimetleri şol sanda Türkmenistan aviakompaniýasy Türkiýe ugru boýunça artdyrylan charter uçurlary barada umuman özleriniň çäklendiriji hereketleri sebäpli daşary ýurtlarda galan müňlerçe türkmen raýatynyň ykbaly barada asla maglumat bermeýärler. Azatlyň bu baradaky soraklaryna hem jogapsyz goýýarlar. Bu ağırlıkta türkmen ýolagçylary üçin ozal wizasyz seýahat etmäge mümkinçilikleri ödülen käbir ýurtlarda Türkmenistanyň raýatlaryndan ýürüti giriş ruhsatnamasynyň sorulýandygy barada tasdiklanmadyk maglumatlar gowuşýar. Türkmen News neşri öz çeşmelerini we sosial ulgamlardaky ýazgylary talgylanyp, türkmen ýolagçylarynyň Türkiýe wizasyz goýberilmeginiň togtudylandygyny aýdýar. Bellesek Türkiýe 30 güne çelini Türkmenistanlardan wiza talap etmeýär. Stambuly amala aşyrylýan charter uçurlaryndan peýdalanmakçy bolýan ençeme adama Türkiýanyň elçihanasyndan ýürüti voucher almalydygyny, muny hem wizany düzetmek üçin soňra seýahatçylyk agentligine eltmelidigini aýtdylar. Bu hili wizasy bolmadyk ýolagçylaryň bir näçesini uçurdan düşürdiler diýip neşir 5 Awgustda çap eden makalasynda belleýär. Bu transit ýollary arkaly Türkiýe aşmakçy bolýanlara hem täsir etirdi. Egerde kimdir biri ilki goloyda dowamly uçur gatnawlary ýola goýulan Kazan, Moskwa uçup, soňra da ol ýerden Stambuly aşmakçy bolsa, onda türkmen migrasiýa gullugynyň işgärleri olardan diňe bir rus däl, eýti türk wizasyny hem soraýarlar diýip Türkmen News nyktaýar. Neşir Türkiýanyň Daşary işleri ministrliginiň konsulluk gullugy bilen habarlaşandygyny, türk resmiýetleriniň hem Türkmenistan bilen aradaky wizasyz düzgünlüğiniň dowam etdirilýändigini aýdandyklaryny, şeýle-de türkmen häkimetleriniň täze talaplaryna düşündürüş berip bilmeýändiklerini ýazýar.
Azatlyk 8-nji awgustda bu mesele boýunça Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bilen habarlaşyp, bu maglumaty ne tasdikladyp, ne de inkar etdirip bildi. Türkiýanyň Aşgabatdaky konsulxanasy we ilçixanasy hem resmi web saytynda görkezülen belgileriň hiç birine jogap bermedi. Bu aralykda sosial medialarda käbir Türkmenistanly ulanyjylar Gürjistanyň aeroportunda hem özlerinden wiza soralandygyny, ýogsa ozalky tertibe laýyklykda bu gün Orta Kavkaz ýurdunda bir ýyla çelini wizasyz galyp bolýandygyny ýazýarlar. Bu postyň asagynda şeýle ýagdaýlara dus bolandygyny aýdýan, şol bir wagtda özleriniň hiç ýyl bökdönsiz Gürjistana girmek başarandygyny belleýän ulanyjylar hem öz pikirlerini galdyrypdyrlar. Azatlyk häzirlikçe munyň resmi ýagdaýda girdilen täze düzgündigini ýa-da kadadan çykma hökmünde belli ýolugçylara ulanylan tertipdigini anyklap bilmedi. Maglumat üçin aýtsak, Moskwanyň Ukraina itaatsyz çözmegininden soň Russiýanyň barha üzüňleşdirilmeginiň arasynda köp rus raýaty goňşy ýurtlara, şol tanda Gürjistana aşyp başlady. Munyň çäginde käbir rus raýatlarynyň, şol tanda jurnalistleriniň hem bu ýurda göýberilmänligi barada habarlar çykdy. Galy bertede Türkmenistanyň Türkiýede galan raýatlaryny köpçülikli ýagdaýda watanyny dolamagy gözüňde tutýandygy baradaky habar Türkmen häkimetleriniň ýurduň demografik krizisiň bosagysynda durandygy baradaky aladalaryna we suýlyň aýagynda geçirilmeli ilat ýazywyna gabat geldi. Azatlyň ygtybarly çeşmeleri soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında 1,8 million töwereg Türkmenistanyň ýurtdan göçüp gidendigini, şeýle-de ýurduň häzirki ilatynyň 2017-2018 million töwereklerinde aýdýarlar. 2007-nji ýyldan bäri ilatynyň sany barada resmi maglumatlary çap etmeýän Türkmenistanyň hökümeti azatlykda çykan bu maglumatlara reaksiýa bildirmeýär. Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlara gitmeginiň esasy sebäpleriniň arasynda ýurduň içindäki söhbetdeşlerimiz ilatyň maddi ýagdaýynyň gitdigiçe agyrlaşýandygyny belleýärler. Munyň bilen bir wagtda da häkimetler ilaty gözegçiligini güýçlendirip, raýatlaryň ýurduň daşyna çykmagynyň öňünde päsgelçilikler döredýärler.